Ýazgy edýäň dämi dost? Ebedi galsyn. Şu döwürde parahat asuda watanymyzda zenan bagşylaryň içinden haýsyny öz toýuňda aýtdyrjak diýde menä Azizany aýtdyrjak diýerin. Ýüregimden aýdýan dost. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Hemişe üstünlik hemraň bolsun. Ýene bir gezek berk el çarpalyň mähribanlar. Atdaşjan nobat senden. Ömrüň bolsun. Sag boluň halypajan. Sizden bular ýaly sözleri eşitmek meň üçin ýaňyjadam aýtdym ullakan bagyt. Köp sag bol. Köp sag bol. Ýüregimdäkini dilimde gürläp bilemok. Hem bir artistçilik hem bir sahna gelişik sizde hemme zat jemlenipdir. Bundan beýlägem sungat äleminde üstünlik hemraň bolsun. Sungat giň, aňyrsyna bärsine göz ýetmeýän deňiz. Şoň üçin şol gowluklarda, toýluklarda üstünlik hemraň bolsun. Ine, Atdaşjan dagy, oglanlar, ýigitler size hemişe Azatlyşjan, ýaşulyň toýy gutly bolsun, uzak ýaşasyn. Bagşylaryň adyndan, hemme dostlaryň adyndan gutly bolsun. Kän-kän toýlaryň köp bolsun. Dostlarymyň adyndan, dogan, Bagtyýarjanyň adyndan. Gitdi. Onda ýene bir aýdym aýdyp ber myhmanlara. Halypa Azatjan diýýär. Aziza bilen bir ýadygärlik bir aýdyşyk aýdymy. Nememi, ol ýap boýunda duran oglan bilezigimi alan oglan, o gelin diýip ol aýdýaňyz-a Gülşirin bilen. Ýa ony nesip bolsa dostuň indiki toýuna çenli ýetişdirer sebäbi söz berdik ýaňy Aziza bilen o bileje jigimjan bilen bir aýdyşyklar bar olar boşar sebäbi edil şu bilen aýtmak özümiz üçin hem ýakymly bor sebäbi ussadyň ýanynda arragam bolsa Hawa, yzyndan ýöräbilsek, şonuň üçin iň gowy arzuwlar olar. Sag bolsun. Hawa, men kän zenan bagşylar bilen aýdyşyk aýtdyk, özüňiz bilýäňiz, ýöne geljekde nesip bolsa, uly söze toba, Allam ýol berse dost, indiki toýuňa çenli nesip ýaşap ýörsek, hawa, söz berýäs, hökman ol aýdymlar däl, başga has dessanlardan, rowaýatlardan, kalba siňen aýdymlardan bileje aýdarys, sen tamamyz bar. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Atdaşjan, nobat sende. Hawa, özüň sazlaýyn, sen toý eýesi bolduň-a. Ýok, geleňokmy diýip ýazýar. On birde toýdan soň barylýar-da, bir on ikiň ýary gijä galsa on iki. Indi bu zatlaryň aýdym.